Türkmen dilinde 9 tane çekimli var. A, E, U, O, Ö, Ü, İ, I. Çekimliler iki topara bölünýär. Ýogyn çekimliler we iňçe çekimliler. A, ýogyn çekimli. İňçe çekimli. İňçe çekimli. U, ýogyn çekimli. O, ýogyn çekimli. Ö, iňçe çekimli. Ü, iňçe çekimli. İ, iňçe çekimli. I, ýogyn çekimli. Türkmen sady sözlerde ýogyn çekimliler bilen iňçe çekimliler bile gelmeýär. Mysal üçin ýagty, ýogyn, görýän, aýdym. Sözüň ilkinji çekimlisi ýogyn bolsa, başga çekimliler hem ýogyn bolýar we sözüň ilkinji çekimlisi iňçe bolsa, başga çekimliler hem iňçe bolýar.